Ey Allah'ım, bu neçik nenen zamana, bir ekten habar tutma yat bolluy, yağşa bakman, yol verilli yamana, yamanlar şoq olup, yağşımat bolluy. Halal işlen benden kalmadı hali, haram yığanların köpüllü mali, bolmadı her zada inanar yali, doğruçulsuz yalan sözlen şart bolly. Yakynyň beren ok sözüňe häsin, barıp sowuşmasaň toyuny ýasyn. Garnaş diýesiň gelen ok käsin, barla bagyr, ýoksuluda öt bolly. Dogonam dogondan görmesen epi, odunyň daňmagy uzatmaz ýüpi. Hoş söz az, köp bor yaramaz gepi, ýadyň garny doýdy, süýtdüş ät bolly. Alp Barzy, Toyçu Hekimow.